Hemmeňize salam. Bugünkü video İngiliz dili hakda. Ve näme üçin İngiliz dilini hökman öwrenmeli? Birinci sebäp. İngiliz dili dünýä dilidir. Yani dünyada 50 olay ýurt İngiliz dilinde ya gürleşip bilýär ya da ikinci yerde ulanýar. Yani ikinci dil edip İngiliz dilini ulanýar. Ve dünyada seyahat edeningizde, başka yurtlara gidip ya da business üçün başka yurtlara gideningizde İngiliz dili size gatı kömekçi bir dildir. Ve bir yerde düşünüşmezlik olsa, bir zady tapyp bilmeseniz İngiliz dili bilen ýoluňuzy alyp çykarsınız. Sebäbi dünýäniň köp ýurdunda İngiliz dilini gürleşip bilýärler. İngiliz dili size diňe turizmi açman, turizme yol açman, hatta kariyeraňyz üçin de kömek eder. Sebäbi İngiliz dilini bilýän bolsaň, dünýäniň iň uly kompaniýalarynda işler berilýär. Ve İngiliz dilini bilýän bolsaňyz, şu internet arkaly şu kompaniýalardan iş tapıp şolary işläp bilersiniz. Ya da İngiliz dilini bilýän bolsaň, başka yurtlara gidip okap, yani İngilizce öwrenýän yurtlara gidip ve İngilizce bilýän bolsaňyz, dünýäniň iň gowy okuw jaýlarynda okamagy mümkinçiligiňiz bardyr. İngiliz dilini bilýän bolsaňyz, başka yurtlara gidip işlemek hem hökman däl. Sebäbi 21-nji asyrda internet döwründe internet arkaly işler tapyp bilýäňiz. Online işler, offline işler, part-time işler, yani part-time diýdiň kysgaça wagtlyk işler. Meselem online Google asistan işi, yani Google asistentlik edýän ya da diýeli başka kompaniýalaryň online asistent işleri, yani meselem siz Google'a jalyba ýazaňyzda, yani size jogap berýän kişi başka yurtlardan bolup biler. Yani hökman Amerikada oturup Google'da işläp şo ýanda oturup jogap beren o. Belki ol Indiýada öz öýünde oturup size jogap berýändir online. Esasen de bu işler Indiýada öwrenip kullanylýar. Sebäbi İngiliz dili Hindistan'da ikinci dildir. İngiliz dili diňe online ya daşary ýurt işlerinde bolman, hatta ýurdun içindäki işlerde hem siz eýem İngiliz dilini bilýän bolsaňyz bir baskançyk ýokarda. Yani bu İngilizce bilme ukybyňyz sizi kariyeraňyzda hatta ondanam gowy ýerlere geçirip biler. Näme üçin İngiliz dili sizin kariyeraňyz üçin de gowudur? Sebäbi uly kompaniýalar, gowy girdiği getirýän kompaniýalar daşary ýurtlar bilen işleşýärler. Yani daşary ýurt kompaniýalarynyň köpüsi dokumentasiýasy diňe İngilizçede. İngiliz dili öwrenmeňiziň ýene bir sebäbi İngiliz dili gaty ansat dildir. Hatta dünýäniň iň ansat dili de diýip biler. Sebäbi İngiliz dilinde kän bir alfabet ýok ve İngiliz dilinde ýalňyş gürläpde düşündirip bolýar özüň. Meselem diýeli sizin ağır aksentiniz var. Yani İngilizce gürlände ağır bir aksent var. Ýöne ýene de garşyňyzdaky adamy ya da başka birini näme diýjek bolýanyňyzy düşündirip bolýar. Meselem Hytay dilinde ya da Japon dilinde ya başka dillerde bir sesi ýalňyş aýtsaňyz, eýem sözlemiň manysy üýtgeýär. Bunun ýaly problemler İngiliz dilinde ýokdur. Şonuň üçin İngiliz dilini öwrenmek da ansatdyr ve günde ulanmak da ansat. Meselem Amerikada deň ýarysy diýen ýaly İngilizce gürläp bilen ok. Sebäbi Amerikaga gelýänleriň köpüsi emigrant. Yani käbiri ýalňyş gürleýär, käbiri gürläp bilen ok. Ýene de bir bilen düşünüp bilýärler. Ve İngiliz dilinde sözlerini düzmekde ansatdyr. Üç söz bilen näme diýjek bolýanyny, näme diýäniňi düşündirýän bolýar. Ve bu dili öwrenmek gaty gyzykly. Sebäbi dünýäde milyonlarça, müňlerçe material var. Yani YouTube'da, başka saytlarda, yani tölegli saytlarda bolup biler. Yani bir YouTube'un özünde milyonlarça material var. Her gün birazcık görüp öwrenip bolýar. Ya da diýeli müňlerçe kinolar var, seriallar var, gyzykly. Her gün bir seriýasyny seredip İngilizçäni bir ýylda özgertçeğine söz berýär. Enatalar üçin kiçiräjik sowet İngilizce öwretjek bolsaňyz çağaňyzy
yaş vaxtından, yani kiçilikten başlang. Mesela 2 yaş, 3 yaşından eýen başlaýbermeli. Näme diýäňiz? Çağlar multik seyretmeni gowur ya, doğrumu? Şoň üçin multik açıp berenizde İngiliz multiklaryny açıp berseniz, mesela Amerikada çykýan multiklary açıp berseniz, çağınızın eýen 2 ýyldan İngilizçesi beýleki İngilizce öwrenýän ullardan gowular. Sebäbi çağlaryň beýni gaty tiz öwrenýär. Eger-de türkmençämde ýalňyşlyk bolan bolsa bagyşlaň, sebäbi günde ya Rusça ya İngilizce gürledüğüm için birazcık käbir sözleri ýalňyş aýtmagym mümkin häzirki ýaly. Bu videonu halan olsun, like bas ve gyzyklanýan dostlaryň bilen paýlaş. Ve indiki videolarda bundan gowy material sizin için çıkararım. Hemmäňize sag bolun, görüşýänçe.